Falan mekruanda olur. Gideceğiz, eğitimliler, ömrüne bereket, ömrüne bereket. Bugünkü siyasi fenomenen, kayıtkas siyasi fenomenen teması, Serdar bilen Putin'in duşuşu nämenin alamatı. Dürlü halkara guramalardan, strategiya bağlanlar institutlarından, günnoguru öwrenýänlerden, Merkezi Aziýany öwrenýänlerden, şonuň bilen gyzyklanýanlardan, ondan naşar indirim öz watandaşlarymyzdan. Indi bu nämeň alamaty? Hawa, ni bolja bollamy, gotardymy? Watan halk azatlyk emmezat elden gitdimi? Bu nämeň alamaty? Näme boldy? Hawa. Hiç kim ikrar etmän, hiç kim çağırman, hiç kim kabul eden okdy bu Türkmenistanyň 3-nji diktatory Serdar Töklebi. Ne Putin çağırdy, şoň bilen bu halkara liga çykdymy, arena çykdymy? Ne kabul edildi, kurtoy şolar ýaly bir awtoritet hasap edildimi, hasap edilýärmi? Bu nämeň alamaty? Şunu bir inni Putin bolansoň Sovet Soýuzy döwründen umumyň Russiýa, Türkmenistan gatnaşyklarynyň öňkü döwürden taryhdan bäri şu zatlar gowulýan bir siýasatçy, oppozisiýa wekili bilen gurrundaş bolsaňyz, hatda gönümel aýdalar şu gurruny, olar seniň hereketatly Birleşen Oppozisiýa güýçleriniň lideri, Birleşen Türkmen Halk Frontunyň baş tutany Ahmet Baýhanowyň garaýşyny bile ýetirseňiz, dünýä köpçüligine, halk köpçüligine ýetirseňiz minnetdar bolardyk diýip taýýş etdiler. Şoň üçin şolar ýaly garaşylmadyk ýagdaýda giýdirek şu videony ýazyp derler, dünýä ýaly hökümine, dünýä köpçüliginiň dikkatyny ýetirmek istedik. Ahmet ağa hoş geldiňiz. Hoş gördüm Zöwlet. Ahmet ağa ine bilşiňiz ýaly golaýdy. Serdar Bermuhamedow Moskwa sapara gitdi. Şo taýda Putin bilen kameralaryň öňüne geçdi. Protokol kağıda kol çekildi, näme dille zat diýilýär. Ýöne şo taýda täsin bir iki tarapyňam aşagyny çykyp diýilýär. Aýraty nöwtatleşen bazady boldy. Şu iki ýurdun gatnaşygyna, iki ýurdun hökümetleriniň alyp barýan syýasatyna daşardan internetiň mümkinçiliklerini ulanyp media ferişdeleri bilen metbuatyň üstü bilen täsir edilmegine, şoňa golşulmagyna, ýa şonuň üýtgediljek bolmagyna bir garşy diýip iki tarap şolar ýaly açıklama berdi. Indi Ahmet ağa, siz öňkü döwür bilen häzirki döwrüň arasyndaky köprü bolupdyňyz. Şol wagtyň özünde de siz bir syýasy tutsaw hökümine Türkmenistandaky ýagdaýy, SSR-iň mirasyny diňe bir ýaşap görmediňiz, onuň gallaran zyndanlarynyň içinde de şu jahannamiň odundan geçişdiňiz. Abdulkuluýovlar döwründen bäri syýasatyň göreşiň içinde. Şoň üçin siz şu Serdar bilen Putin duşuşy nämeň alamaty? Muňa daşary ýurtlar nähil düşünmeli? Türkmenistanyň öz watandaşlary nähil düşünmeli? Bu nämeň alamaty? Şu arada bir öz syýasy durmuş tejribelerini, syýasy syňyňyzy bir paýlaşaýsaňyz söýsizde. Indi döwlet bärde şu esasy mesele näme? Bu gaz. Türkmenistanyň gazy Kytaýa gidip dur. Fontan bilen urup dur Kytaýda we Orkiýada gidip dur fontanyna urup dur. Davleniýeti gazyň gowy Türkmenistana gazyň zapasy köp. Niş wagtky alyp barýan Ukrainadaky uruşam ýa beýleki aýtyp duşupmy o prezident
bilen arasındaki duşuk şol esasen şu strategiski yani sat polya onya çıkan polya şol esası bir yerde gerek var. Halkın bekli için, yurdun bekli için hiç daha gol çekilen yok. O gol çekilen atlar ne ama olurum yani bir neme de format da neme formatı duşun. Şu formatta şu real olur bolsun. O jurnalistler için ya da şundan tin edenler için şoların gözünü almak için o halk için, halk anlamak için. Esası bir yerde duşun düyüp sebebi Türkmen galy ikincim şol aňyrdaky oturan Taliban. O ne Taliban inni şo ýerde häzir bir urajaýyň başlajak. O bir urajaý inni bulara garşy nähili hereket etmeli ya birleşmeli mi, nähili hereket etmeli. Köp eşitilmeýän, bilmeýän atlan maslahat edilýär şo ýerde. O Serdar diýen adam o işlerden habarım yok, giyecekse düşünü de girin o zatlar. Yani şonu çağırıp, şonu düşünürlerler, şu tayda şu nemeyen işleyecekliğini Russiyan içki gulluklarının Türkmenistan'ın teritoriyasında işleyecekliğini düşünürlerler. Bir taraftan diğerlerin abi size şu demokratiyanı taklamak için, bir tarafı taklamak için kömür öderliyorlar. Esas edilecek iş şu halka karşı işlemeli ve nihayeli Taliban'ın aran sağlamalı ve nihayeli şu regiona tesir etmeli. Onun Türkmenistan'ın bir ul teritoriyası var. O Vantan'ın ağırlık 750 kilometre granitsa, açık granitsa, şu yer üstünden gidip geçip olan granitsa. Ol bir mühim strategiski Türkmenistan şu yerde plastarmontur Afganistan tarafı. Ve men iskulçayda demek Rusya Türkmenistan ulanya ve İran'a karşı ulanya. İran'ın nemeler geçişe berik birliğin nehili şu datlar bilen şolara karşı işlemeli. O da onların operasyonlar geçip dur onu biz göründük yaşayıcılar Türkmenistan'ın yönü şu datları ulusudanıp şu tayda sergeççilerle mi ayrıtın mı şolar geçiriyorlar. Maksat şu Türkmenistan'ı elle saklayacak oluyorlar da. İnanın sebebine hemen şu Serdar'ı getirdiler. O Kremlin projekti onu getirdiler. Serdar'ı naş sayladım ettiler, oturttular. Yani onu hiç kim priznavat etmedi dünyada. Yine başka bir taraftan halkın içinde öğren köp nemelik var, nägililik var. Serdar'ın gelmegine ve Serdar'ın eýem işleyişinden hep köp halk durna nägili. Sebäp näme diýende ekonomika ütýany, iş yerleri açylany, kolxozyň meydanlaryna suw ýok. Hiç şol öňküden emmeter bulaşyp gidip oturup Türkmenistanyň ýaly. Onuň bular halk Serdar'dan nägili. Halk näme etjek? Suw bolsa mellegine onu ekşek, agarot ekşek ýa-da o aňyrda paýta meýdanyna onu bagyrdy, ýer bagyrdy, o taýda o ekip hasyl aljak. Halk şu işlemek üçin saýlaýara, ýaşamak üçin saýlaýara özüne prezidenti şu işläýin, ýaşaýyn, maşgalamy östüreýin, o awadançylyk bolsun diýip ýurtda saýlaýar prezident saýlanma. Bu prezidenti halk saýlamady, şoň üçin hem awadançylyk ýok. Öňküden beter Türkmenistanyň ýaldaý. Indi nägililik köpet başlady. Şu ýerde bir zat aýdasym gelýär, şu Serdar işlendi uğruna onunla işletti yani prezident kakasy. Öz ýoldaşlary, dostlary bilen dogan anlaşmalar bilen köp jenaýat işleden. Şu indi nägililik bilen başlanýan şu jenaýat işlemi üstüne başlady. Indi şu taýda şol şu wagtdaky gatnaşan ýoldaşlaryny şolar birden men barada bir zat aýdaýmasyn diýip zindana basyp başlady şu wagt Serdar. Serdar'ın oturan yerine şu kürsüsünün uşağına otyan yaşıyor. O adam näme işleyeceğini bilen o, näme yapışacağını bilen o, kaysi iş edeceğini bilen o. Ve dünya cemiyetleri, dünya diplomatiyası onu kabul etmedi. Şoň üçin şu dünya diplomatiyasının öňünde hem reklama bolsun, hem derrobu projektimizden bolano bir özüni bir görellik şu taýp Putin'in öňüne ertip oturtdylar şonu.
Yani o tadı onun özüne barşı ol hemen bir yasama. Şu oturan olup o tadı küşürüp gürülecek oluşu ya şu patoloğa seyredip monitordan okuyuşu yazılan atları ona okap verişi. O zatların hemmesi yasama. Yani onun kim şun baran yerine ki mihmanlanan yurdun spesyalistleri gurnadı. Mun tekstinin şolur gurnadı, näme gurlameli, şunlar gurlameli, şunlar doğru, şunlar cevap vermeli. O taada hiç bir öz başına dören fikrim yok, bir aydınlanan adam yok çotayda. Yani boşuna şonun önüne oturdu, özünü görkezdi şu televizorda, naşı Russiyan prezidenti Putin bilen duştu diýip görkezdi. Onun ähmiýeti, o duşun ähmiýeti diňe serdaşyn reklama. Wa Rossiya üçin şu Asiya Türkmenistan'a alyp barjak işlerini duýdurdy. Şu işler bolardy. Inni ol şu taýda garşy bolmalylar baryp aňyrda şol iş organlaryna ýany o taýda da adamlaryna komanda berip şu Rossiýanyň nemeleri işgällerinden Türkmenistan territoriýasyny iş ýeşerýär etmeliler. O ne etmeli? Şu Türkmenistan territoriýasyny elle saklamaly. Serdarym şoň üçin ulanjak bolýarlar. Başga berde hiç ýeri Moskwa gidip gelmeň behwidi ýok. Halk üçin, respublika üçin. Ertir oň üçin am derýadan suwam köpelmeýär. Olar. İkinciden samolyotlar dünýä tarap açyk uçuwam bilmeýär. Gradanlaram konvertasiýa edilmeýär pulny. Ana behwidi nirde bolmaly? Şo ýerlerde görünmeli, behwidi boljak bolmaly. Ýöne şonuň hiçden bolmaz. Türkmenistanyň gosudarstwo statusy gaz bilen saklanýar. Biram şo nimeden alan neutralitet bilen, ondan alan neutralitet. Ýöne Türkmenistanyň gosudarstwo statusy halk üçin ýok. Täp näme diýende halka iş ýok. Birinciden. İkinciden sosial paketler ýok halka. Üçüncüden halk aç. Dördüncüden halkyň öýüni ýykyp, bir topar jaýlar urup, onuň garnaşlaryna paýlap, halky unjat etdi. Prezident Berdimuhammedow. Şu zatlaryň hemmesini halk bilýär, halk ýadynyň çykarma. Ömrüm çykarmady ýadyny. Ana şoň üçin bu oturun Türkmenistanyň Berdimuhammedowyň oglum öz halk üçin bir hökümet görnüşinde iş görkezýän, öz ýurt üçin görkezýän. Diňe olar otur şol nimedäki sentrdäki oligarhatyň gaz paýlaşyk meselesini ýerine ýetirmeli. Şu vintil şoluň elinde bolmaly, bularyň şoň vintiliň daşyny goramaly. Gaza boý vintiliň. Kitaýa gidýänem, Orsiýada gidýänem, Irana gidýänem. Şu wagt mesele şu enerji resursy we strategiski meselede şu territoriýa bardy. Türkmenistanyň territoriýasy strategiski plasdarm. Şol nime Awganistan tarapy, İran tarapy, Pakistana we Indiýska okeana. Şu duruşny şu bölge boýunça. We Türkmenistan 1,5 milyar halkly ýurdy gaz bilen içine dotýar. Onu mühim kişi bilýär. Eger gazyň dawletnesi ýok bolsa, gazyň zapasy az bolsa, onu edip bolmaýar. Şoň üçin Türkmenistan Orsiýa üçin ören ähmiýetli bir neme bolup durda. Näme diýsem, ýurt desem bolýar, ýani bir ören bir ähmiýetli rçak, regionalny rçak, neme herhili politiski siýasat torklarda ulanmak üçin gerek ýene de şo neme üçin Orsiýanyň politikasy üçin, siýasat üçin. Indi şoň üçin Türkmenistan elden bermejek bolýarlar bular. Şeýlerek ýagdaý bar, başga hiç ýerde peýda ýok Türkmenistana. Häzir bütün dünýä Putin'e karşı bu topar sanksiya, bu topar çäklendirme diňe Putin'den Putin'in töweründe ilimleşlerine, işlerine karşı. Bütün dünyanın şolara ýalyky dünýäde hereket etmeli. İslemeyen bir hökümeti bilen, ýol başçylary bilen şolara ýalyky
kameraların önüne reklam edilmeli. Hatta gidip şolun kucağına oturulmalı. Dünyanın siyasetinde esası rol oynayan yurtları, güýçleri gahar gadaba mindirmeli mi? Gahar gadaba minjek yurtlar ýa mini götür. Biz o bilýän dünýäň ýerlemeden ma, duýmaýan ýerlemeden ma da. Hakykatdanam şu wagt şol bütün dünýä na şu wagt alyp göreli Germaniýany, biziň ýaşaýan ýurdumyz ýa goňşy ýurtlar alyp göreli. Şo haýerine barsaň Ukrainaň flagasy gudu. Ukrainaň baýdagasy gudu. Beýle köp tarapda da şu näme diýär, na plany agresor diýip oturlar da. Yani bütün dünýä şu tarapdan, şu nukta nazardan seyrek ýaşar. Serdaryň bark gaýdan ýerine. Serdaryň o ýere barmasynyň özü, şu ýere barmasynyň özü serdaryň özü üçin minus. Men ýa reklama diýdim. O reklama şunu kabul ettirjek. Edin şu bizçe men şunu kabul edýän, sizem şunu kabul edin diýär, ol berde Kitay wa bu beýleki ýurtlar wa gazyny ulanyp oturýar, oşoňa meňeşler Kremlden da ýetimi ýurtlar hatýap şolar kabul etdiňijek bolýar da olar. Şeýdip reklam edýärler da. A dünýä meşhurna o reklama diýär, o ürülen erwet reklama. Şöyle barıp oturmak. Yani sebebi o iki tarafın arasında oşuydup bu. O oşu başlanan kim? Devam eden kim? Onu halk dünya düşünüyor alatlar. Yine onun ocağa derek barıp oturan olup onun vallı eden olup kayıtması onun siyasetçi değerlerini görküyor. Hiç siyasetten baş çıkmayan adamlarını görküyor. Aklımda yine şu Türkmenistan'daki 3. diktatörlüğün Putin göçümü şu Serdar'ın prezident ýalydyp görkezlik bir hökümeti ýa da şu diktatörlük rejimini Türkmenistan'da dowam etdirmegine ne derejede iterli kömek gollaw gerek? Bu vara Uzaldyp biler mi? Ömrünü uzaldyp biler mi diktatörlük? Yok. Inni bir yerde bir ýagdaý var. Şu bolup geçen ýatlan hemmesi şol kömek etmeli. Şoň ki wagtdan gitmegine şaýda ortadan. Sebebi aňyrda uş utorýar. Uş utorandan beýle tarap meselesi çözülýär beýle tarap. Onunla nirat barjak kan. Nirat özüm kabul ettirjek kan. Ama şu mesele var da. Şu nukta nazardan bu hakikat görünüp duranlar näme bu tur ýaşaýan geregi ýokmy? Ene şonu uşku torundan soň beýlik tarapyň meselesi çözüldenden soň Serdaryň o ýerde samolyotuna uçurmaýarlar. Koridor bermeýärler çykmak. Yine görünüp duranlar da. İki tarafa aýtdy. Biz garşy şu media serişlerinin ulanılmagy bilen iki ýurduň siýasatyna garşy gidilmeli, siýasatdan tankit edilmeli ýa-da şol ýurtlarda rejimiň üýtgediljek bolmagyna biz garşy diýdik. Inni garşy bolsa, şol ikisi birleşip Türkmenistan'da hakikat, adalet, halallık isleyen oppozisiya güýçlerine, aktivistlerine ziyan edip biler mi şol ikisi? Ziyan edip biler. Olar köp iş etdiler ya, köp adama ziyan etdiler oğlum. Olar birleşdi. Aktivistlere karşı Türkmenistan'daki, Aşgabat'daki Berdimuhamedowlaryň diktatörlüğünün aktivistlere karşı täsirini onu şu Putin kartı güýçlendirip biler mi? Yeketek şolary padderke berýän şu wat şol.
Şolun nemesini, şu opozisiya bolan garşylygyny diňe şolar güçlendirip bilýär. Indi aktivistler opozisiya näme garaşmaly? Ay bir ulakan huzala düşmäňe de geregi ýok. Ýöne siýasat bir zat da döwlet käýarym birazjyk şol nemäni tempini pezeldip toruny seredip görmeliler. Näme bolup geçýär. Ne şu vizit bolmy? Vizit häzir bazym bir aýyň dowamyna görkezler o vizit näme üçin bolupdy? Bu nemeden garşyna da näme etiljek bolup görünür? Opozisiýanyň garşyna we bütün dünýäde olar iki bolup birleşip näme edip biljek? Halky ýurda, aýsy ýurda garşy olar birleşdiler iki bolup. O da görünür. O da edil aýylyň aýatyna ýaly. Ýöne Türkmenistana diýeli Berdimuhamedowler otur oýurny saklap, öýler saklanyp Türkmenistany. Şo ýanky ýer saklaýar Türkmenistany we şolar gorýar. Şolar şoň üçin arkaýyna tüp. Inni ýanky ýeriň meselesi ören agyr mesele. Bu durum sanksiýalaram, bu durum ýagdaýam, syýasy ýagdaýam ýanky uş ýagdaýam gowulat del bir döwletiň bar üstüne bombalanmak. Ahir soň mesele çözülmeli. Inni näçe dowam edip gelýär? 10-njy ýyldan bäri. Neyse bolu çözülür. Nüstayda aklımda bir soru var. Şunu yoktan soru dediler. Bu Hatayam bu Putin'in Berdimuhamedowlaryň diktatorlar bilen atnaşmagyny has güýçli ýakyn gatnaşyp bolmagyny hatda tutuşdygyny dolugyny baryp şol Putiniň gujugyna oturmagyny närazy bir hili bir şu esasy men şu Türkmenistan bilen baglanşykly işlerde akwaly standarty ketgitleýän ýaly diýip bir hili bir Hatayam açıklama berdi zat diýen gurrun barda. Hatay bilen Russiýa arasynda Türkmenistan arasynda bir bäsleşik, batalaşyk dawa zat bolup bilermi konkurensiýa? Ýok. Bolup bilmese näme diýende o Kıtaýa Türkmenistany hödürlen şu ýerde galba şeýle gelin diýip emeden Russiýanyň özü ilk başda. Yani Türkmenistan gazyny sen allyp bolsa-da hödürlen şu Russiýanyň özü. Yani ola bir ikinjiden hem beýneme de bol. Kıtaýa satýarmy, onuň bu aňyrky Russiýada gaz gidip otur, bu Irana gidip otur. Bäde ilk başlaýşymyz ýaly şol mesele bäde şu gaz bardy diýär. Onu bu konkurensiya Kıtay bilen Ortaýyň arasynda konkurensiya Türkmenistana bam ýokmu diýsek, bu elbetde Türkmenistan arada ýokdur. Ýöne konkurensiya bu manmadyr o arada. Sebäbi iki komşu döwletiň arasynda iki ul döwlet ol aňardan gelýän köp neme çözülmedik meseleler bar, granitsa barada, o barada, bu barada. Ýöne ni şol Türkmenistan konteksti alamyzda Türkmenistany Kıtaýa gaz satýan diýip ortaýa nemetmez ýazylarmaz ýa-da Kıtaýy sen alýan diýip ýazylarmaz. Sebäp näme diýende otaýda bir opşy oligarhat gidip oturýar. Opşy belki opşy fond bardyr, podдержку diktatury diýen ýaly. Türkmenistan şoňa öz nemesini tölemeli bolmasa. Otaýda oň üçin esas mesele şol. Şoň üçin şu tölemni üçin şu otur şu ýerde şu prezident kakada oturdy, oglum oturdy. Türkiýe ustayda nähil rol bolar? Türkiýe bir zat edip bilermi? Ya Türkiýede akymyň uğruna gidermi? Nähil bolar? Näşe sebäbiň migrantlarymyzyň daşardaky türkmenlerimiziň esasy köpçüligi Türkiýede de.
Bizim kanalımızın hem esaslı tomoşaçylar iň köp seretýänler bir ýarty diýen ýaly şeýleme Türkiýedekiler. Şoň üçin şolar gyzyklanýar-da inni şol Türkiýanyň pilotu uçan uçarlary şu wayenny harby tehnologiýadaky yaraw tenagadanlaky görkezýän zatlary şoň reklamalaryna seredýärler-de aýdýarlar Türkiýe Türkmenistany bermez, Russiýada bermez, Hytaýda bermez zat diýerler. Inni şolar ýaly Serdar gidip Putinin gojagyna oturandan soň Türkiýanyň şu taýda bir Türkmenistan halkynyň bähbidine, dostlugyň, dogunyň bähbidine, bir adamlaryň bähbidine, adalatyň bähbidine edibiljek bir zady bamy edibilermi? Näme Türkiýanyň roly, täsiri bolar şol işte. Türkiýany aslynda Türkiýeden Türkmen ataýyn. Alparslan Bey. Şol ýalňyşmaýan bolsam, Vizantiýa galasyna baýdagyny diken adam şo däm şo. Türkiýe. Vizantiýan Roman Diýagen bilen şol imperator ýenen Alparslan. Esasy söwüşde. Malazgirt meýdanynda. Türkiýanyň içinde Türkmenler özüni tanadýa ak boýunlar diýe, gara boýunlar diýe. Onuň genide bir ýyl akla şu taýda şu dilim ucuna ýadyma düşýär. Yörükler wany genide bir bar şu taýda. Awşar Türkmenleri. Awşarlar hem Türkiýede de bar, Eýranda da bar. Indi bu ol asly Türkmenistanyň giden şolum hemmesi. Sen maňa halk barasy soradymda şol hem gastar batyrlary ýetýänçe şolum pikirini aýtsam, hakiki Türkmenistanlarda dawa geçip bolsa çykan ýagdaýyna Türkiýanyň halky elbetde kömegi geler bize. Ýöne Türkiýanyň siýasatçylary nähile bolsa nimeni ulanýarlar, biznesi ulanýarlar ortada kriteriýe diýip Türkmenistan barada. Olaň biznesi ýörýärmi Türkmenistan bilen arasynda? Bolly şu halk bilen işi ýok bolur. Niştada Türkiýanyň etjek işi biznesi bir ýapdala soğup, o ýerde halk otur ahyry. Türkmen doganlamy. Biz şolara kömek edelim. Ine bulan gazanma, bulan ýurdamma. Bizim ata-babalarymyzdan şo ýerden gelen şu bir Türkiýany gop berenim şolaň diýip şu pikir gören ýagdaýynda ýazgyçylar arasynda biznese birazjyk dur diýen ýagdaýynda biznes soňam etip bolýar. Şu Türkmenistanyň ýagdaýyny ütletmek üçin şolar ýa pikir göremek gerek şolaň ýa. Ni bunu gysgaça edelim soň üçin soňky soragy men berýär. Inni mundan soň aktivistler ýagty geljege umtylýanlar, görüşüp görenler. Şu görüşüp görenlere goşuldum diýenler näme etmeli mundan soň? Şolar ýaly göçümler bolup durýar. Nimede döwlet bir ýaly şahmat oýnalýar. Şahmat oynadığında gatky pikir göçülýär. Ol şaşka bilen deňeşdirende nähili şaşkan dam kaçykmaly. Ondan bolsa köp göçüm etmeli. Bu göçüm etmeken köp pikir etmeli. Bir näçe göçüm öňünden pikir etmeli. Sen siýasatçymy? Sen aktivistmi? Sen orta çykdyňmy? Sen dänme işinde. Sen teýär adatly üçin çykdyň, halkyň adatly üçin, halk ýyly boldun, işli boldun, geljek nesillenmeden bazly ýaşasyn diýip orta çykdyň sen. Hem adam şykylany, men şu çykanlar aýdýan, ýylanýanlar.
Niştayda şol sen hoğup bollarlar. Ine men 30 ýyl orta çykanmy ber 30 ýyl bolýar. Basym 30 ýyl bolýar. Men şu 30 ýyl ömrümden şu näme görüşe berdim. Buny Abdülkerim Mazlum bilen Altıkulis bilen bile dynanyň içinde 8 ýylam şu wagt nämede emigrasiýada men şu işim boýamagan. Ýöne men birazjyk syn edýänler töwerdaşa. Yani bu gyýranyň bilen peýda ýok. Ya da reklam edeniň bilen özüň YouTube'da peýda ýok. Ýöne gerekli adamlar bilen men pikir edin diýänim şeýle ýatyr. Gerekli şu iş başaracak adamlaryň gurlaşyň, sataşyň. Maksadyňyz barmy? Şonu başaracak adamlarla bile etjek bolun. O gıýbatçylaryň ýylyna düşüp adaşyp görmem, men şonu aýtjak bolum. Akmadalar Kereke Dağıtly birleşen Türkmen Halk Frontunyň opozisiýa güýçleriniň birleşiginiň baş tutan hökümine Serdar Putin duşu nämeň alamaty diýen temada siyasi sinmereniňiz üçin watandaşlarymyzyň şeýlede dünýäniň dürli künjeklerine ýaşaýan türkmenleriň iýberen soraglaryna jogap bereniňiz üçin çäkli minnetdarlyk bildirýär. Köp sag bolun. Soňky sözü hökümine aýtjakadyňyz aýdyp bilersiňiz. Şutaýda efir jemläp bilýär. Jemle men aýtdym diýip. Sag bol, köp sag. Bolýar. Mehmanlaryň şunuň bilen şuňky beýskazyk efirimizi jemleýär. Adatdan naşar ýagdaýda bolansoň, köp isler bolansoň, naýyş bolansoň galgany bilen şu duşyň üstünden hem kän wagt geçmänkä diýen soňla şular ýalaky beýskazyk. Bir syýasy syn etdik. Türkmen hereketiniň adynda, Türkmen hereketiniň pozisiýasyny, halkyň pozisiýasyny, halk üçin ýyl gün we şoň bähbet üçin görüşýän pozisiýasyny bütün dünýä belli etmek üçin şu günýaly geçirdik. Akmullet bayram bilen birlikde. Yeneki efir duşuklaryny we çenni köp sag bolun. Inni netip bolsa, täze döwrüň gepleşikleri, formatlary, soňky taýýarlyklary tamamlap barýar. Netip bolsa sehel kalymdan täze görüşde, täze formatda Türkmenim kanaly birleşen Türkmen Halk Frontu, Türkmen hereketiniň media organ hökümine öz işlerine dowam eder. Aklıma daha köp sag bolun. Bolýar, sag bolun. Mehmanda onlar şunuň bilen şuňky efirimizi şu ýerde tamamlaýar. Yeneki duşuklaryna çenni köp sag bolun. Allah ýarňyz bolsun. Öz garaşlaryňyzy, pikirleriňizi, belliklerinizi, tiplerinizi komentary bölüşinde ýazyp bilersiňiz. Köp sag bolun, saglyk goşuň.